Ine yine de bir ardylyk fırsat. Bugün ardylardan dolup gursak. Kimsi ejetine gül sogat berýär, kimsi daýyjak adna getirýär gursak. Kimli tortçugyda tortrak kadetýär. Akimler bedeýä ýaşyl arçatyn. Çünkü gül ýary täze ýyl gelli. 12 aýdan beder. Yine arkasın. Ak bazarda göwnüň isleýän zady bar. Şonçada köp bazarlarda algylar, şahyrlara mutlak goşgu berýär, Goşguýuny okaýa alyp barjylar. Ay garaz gerkimin göwüni alaýar. Gülkü şowkun sesi atyp dur tolkun. täze ýylyň garşylansy buýtançly, goý bütün ýyl boýy şeýle de bolsun. Goý gölleriniz şahatlyk bilen ýaşarsyn. Adam kalby gaýgy bilen giňleşmez. Janyňyz sag bolsun, başyňyzam dik. Täze Täze ýylyňyz gutly bolsun ýyllaşlar.